Mehmet, hoş geldiniz. Men Mekan Cumayev. Bu sizler bilen Firebase dersimizin ilkinci videosu. Bu video dersimizde Firebase Authentication barada öğrenme ders ve Python'da nehilli kodu geçirilir, nehilli yediliyer, nehilli ulanılır, şoları görüyoruz. Firebase Authentication nämedi? Bu ulanıcıların login etmegine, hasap açmagına, kimligini doğrulamagına kömek eden bir tool'dur. Bilişiniz ýalyk bir registrasiýa sistem ýa-da login sistem etmek üçin elde bir näçe kodlar ýa-da algoritmalar ýazýas. Firebase bolsa bize muny taýyn bir şekilde berýär we bu developerlar üçin uly amatly bir ýol bolup durýar, kömek bolup durýar. İlk bilen Python'da Firebase library ýani kitapxanasyny install edelim. Men VS Code ulanýan we VS Code terminalında näde edýäs, nähili install edýäs, terminal açýas we şu ýerde pip install Firebase 4. Pip install Firebase 4 edýäs we enter. Eger VS Code ulanmaýan bolsaňyz, başga bir code editor ulanýan bolsaňyz, onda siz cmd'de yani command prompt'ta hem ustan edip bilersiniz. Cmd'ni açın ve edilen şekilde pip install Firebase Firebase 4 deyip bu şekilde install edip bilersiniz. Ustan edip bilersiniz. Indiki etmeli işimiz bolsa Firebase konsolda bir proyekt öğretmek. Bir Firebase projekti öğretmek. Onun için Firebase konsola gelýäs we şu ýerde plusna çoklu add project diýen ýere basýas. İlk bilen projektimizin adyny berýäs. Men projektimiň adyny project bir diýen. Istendik adyňyzy berip bilersiňiz. We continue. Berde select account, default account ve projekti öğret. Şu ýerde biraz wagt eglep biler. Şonuň üçin men videonu tezleşdirelim. Ve projektimiz taýyn. Continue. Bugunky etmeli işimiz näme? Firebase Authentication. Onun üçin bir autentikasiýa işlerini ýerine ýetirmek üçin bir app baglamaly bolýar. Şonuň üçin hem men web app projektim baglaýan we şonuň üçin şu znaçoga basýan we web app name adyny berýän. Islendik adyňyzy berip bilersiňiz. Men project app diýjek. Sonra register. Indiki adym bolsa maňa biraz kod berer şu ýerde ini. Yani şu app'im hakynda danylar. Şu Firebase config şu ýerni şu dictionary'ň ýapylýan ýerine çelle kopýalap biz Python file'ymyzda ulanır şu ýerni. Endi bolsa şu ýerni kopýalamaly birinji. Kopýaladyk. Continue. İlk bilen kodumuza dönelim. Men bir Firebase tutorial adlı bir pub açdym. Şu ýerde bir sanak Python file etjek. Ders1 verecek. İlk bilen Firebase library'ni çağırýas. Ýanky install eden import Firebase 4 yazmak gerekler. Endi bolsa ýanky konsoldan kopýalap gelen zadymyz stavit edýäs. Bular hem bir string formatda bolmaly. Endi bolsa biz Firebase objektimizni öğretmeli. Yani Firebase objektimizni öğretip Firebase projektimiz başlatıp vermek şu ýerde. Firebase diýendir. Firebase library nokot initialize app diýen we danylarym girýän. Näme? Firebase config. Ýokarda getiren ýanky konsoldan getiren danylarym. Şu ateçelle eden adımız näme? Kitapxanamyzy çağırdyk, konfigurasiýamyzy getirdik we Firebase'imizi başlatyp berdik. Endi bolsa men şu ýerden şu Firebase ulanyp ýanky Firebase projektimi, ýanky projekt birimi islendik funksiýalaryny ulanyp bilýän. Authentication diýdi, database diýdi, storage diýdi. Bugunky etmeli işimiz auth.
authentication bir object öğreteceğiz Firebase'den. Firebase nokot funksiyasını ullansam bana o authentication funksiyasını veriyor yani şu platformdaki. Endi bolsa konsola dönelim. Yine şu yerde authentication bölümü var proyektinin. Şuna basacağız ve enable etip çıkmalı. Men nähili şekilde sign in metodunu ullanacak. Men nähili şekilde bir account öğretecek ya da get started. Ve email password ullanacak bolýan men şoň üçin edit configuration ve enable save saklayın edeceğiz ve time. Endi bolsa kodumuza gelelim. Şu yerde men bir user öğretecek. Bir account öğretecek diýeli ya da bir user. Näme diýen auth objectimden nokot create user with email and password. Bu iki sanak parametreler email ve password parametrelerine alýar. Email ve password. Menin elimde email ve password bolmadığı sebepli men bunu elde hem berip bilerin aslında şu yerde jumayev@gmail.com şeyle şekilde hem berip bilerin yani men input alıp yani konsolda terminalda verecek şunun için input alalım şu yerde email dendir input enter ya da Türkmençe alayım email adresinizi girin. Password hem parolamız o şekilde öyle. Password. Şimdi also print format funksiyası ve user id token. Yani Firebase bir user dördülen wagty authentication yani Firebase authentication bilen bir user dördülen wagty bize avtomatik özü bir token id token döredýär. Bunu elde hem berip bilýäris. Bunu ilerdäki videolarda öwreniriz. Nähili elde bir id san berip bilýäris. Üçün hasap döredildi. Terminalda kodunu işledelim. Python ders 1. Yine şöyle mende bir error çıktı. Men sizin hem görmeniz için hiç iyi ütkötmedim. Çünkü ilki bilen biz hiç iyi real time database döretmen authentication ulanacak wagtymyz şeyde bir error çıktı diýer. Bu hem mekşide çıkýar. Yine bizden sonra oturan zady database URL'imiz yok diýer şöyle configuration'da. Onun için konsola barýas ve şöyle real time database şöyle bir database döredip şotaya linkini yani sılkasını configuration'a koymalı, pass etmeli. Create database. Next. Start in test mode. Indiki videomuzda şu real time database öğreniriz nasip olsa. Nähili döretilmeli CRUD functions. Şu real time database'imiz döredildi. Şu yerde link var. Yani sılkası copy roots ve şu yerde domainin aşağına database URL yes ve koşudurmam içinde yankıyı copyright eden sılkamız. Şimdi olsa təzədən kodunu işletsek hiç hili error çıkmaz deyip umid ediyoruz. Otur koymandırız. Python ders 1.5 e-mail adresiniz girin. turab.gmail.com Parol
istendik parolamızı verip bilersiniz. Okey, yine şu bir topar harp sanlı şu menin yani Firebase'in özü beriyen ID tokeni, bir token. Şu ulokan zat. Yine qara, ulokan üçün hasap dörüdüldü diyer. Şunun üçün hasap dörüdüldü. Biz hasap dörüdülmeni öğrendik. Ne tip hasap dörüdülyes? Bunu console'dan, authentication'dan görben bileriz. Şu yerde yine Turabcıma Gmail bilen bir hasap dörüdüldü. Providers näme bilen üçün edilen email bilen Gmail bilen kaçan dörüdüldü? Aprel'da. Kaçan sign in edildi? April yani. Ve yine ID'si. UID'si, user ID'si. Endi olsa login nätip etmeli, şonu görelim. Sign in etmek, bunu comment alalım ve login or not sign in with email and password. Yes ve email yankı input'umuz şöyle koyacağız. Şu email ve password'umuz bilen biz sign in edeceğiz, yani login edeceğiz. If login yani hem zat doğru olsa bir trivial'daydı, hiç hile error vermese näme diyen login edildi. Kodunu işleyeceğiz. Run Python file in terminal. Login etme üçün önkü dörüdülen Gmail bilen girmeli. Yani bizim databazımızda şu email adresimiz yok olsa onda error çıkarıyor sizin böyle bir yanlış adres deyip. Yani ben Turab bilen create account ettim. Ve password'um edilse password olmalı. Login edildi görüşünüz yalan. Eğer de men yanlış bir danı girem olamda bana error verirdi. Yani yanlışını met görelim şunu. Nehirli error veriyor görelim. Näme diyelim? gmail.com görüşünüz yalan. Email not found, email not found. Yani email tapılmadı diye. Okay, loginim ettik. Indi bu authentication'ın yeni bir qoğu tarafları var. Email verification silka uğrat bilye. Onu ne hillediyers? Birinci ne hillederiz? Şunu ayrılı ilk ölen. Auth nokot send email verification ve login. Login'in ID tokeni. ID token. Yani email verification bir token parametrini alıyor. Yani kime uğratmalı? Benim bir login eden kişimin ID tokenini uğratmalı. Kodumuzu işledelim. E-mail adresinizi girin. turab99@gmail.com Parolumuzu girin. Parolu yok. Kodum hiç error vermedi. Demek bana bir link uğrattı. Yani poçtama hazır gireriz ve barlap görürüz. Yine görüşünü diyalog no reply deyip bana Firebase'in özü uğradıyar verify your email diye içine gireceğiz. Yine şeyle bir bana link uğradıyar, yani e-mailinizi şu projekt için tasdiklan deyip ve eğer şu linke girsem şeyle bir message çıkıyor. Your email has been verified. Görüşünüz diyalog authentication'ın yani qoğu taraflarından, yani elde etip olmayacak taraflarından biri aslında. Indiki qoğu tarafı yeni bir qoğu taraflarından biri
eger paroluňuzy ýatdan çykaran bolsaňyz, ýani reset täzeläp bilýäňiz, onu nähili şekilde etýäs. Auth nokot send password reset email diýen funksiyasy bar. Bäri nämen ýazas? E-mail ýazas diňe. Birinçi bunu aýyrayın. Munam aýyrayın. Kodumuzu işledelim. E-mail adresinizi girin diye. Men Turab nokot Jumayev 99@gmail.com ve error çıkmadı demek ki bana bir Gmail'imi bir link silke uğrattı ve şu taydan men ýatdan çıkaran parolumy ütkötüp bilýän. Ve täzeden baralayın Gmail'ime. Ne görüşüňiz ýalyk, no reply dip bir reset your password. Password'uňyzy, paroluňyzy täzeleň dip bir Gmail geldi. Şu linke girýäs we şu ýerde maňa täze paroluňyzy ýazyň dip bir forum çykýar. Täze parol 1345 mek. Täze parol ýazdym, ine görüşüňiz ýalyk, save ve sapşene. Indi bolsa täze paroluňyz bilen sign in, login etip bilersiňiz diye. Indi bolsa görelim. Login etip bilýäsmi? Okay. If login print logged in. Eger de loginim dogry bolsa, hiç hili errorsuz bolsa, maňa şu sapşeni SMS gelýär. Okay. Men täze parolum bilen şu wagt login et görjek bolýan. Ütködüm, ütkömedimi, şonu häzir hemmemiz birlikde görürüz. E-mail adresim. Password. Täze parolumuzy girýäs. Ine görüşüňiz ýalyk, hiç hili errorsuz maňa logged in, ýani paroluňyz hem dogry, Gmailiňiz hem dogry ve tasdiklady ve login etip bildim. Bu günlük hem dersimiz şeylerekdi. Umid edýän düşünersiniz diýip, eger bir soraňyz ýa-da zadyňyz bolsa, arz şikayet bolsa, kommentariýa ýazyp bilersiňiz, elimden geldiğince jogap beren. Hoş kal, sağ olun.